Magtymulady Näqi Milli Saz Drama Teatrına geçirilen dawaralama tomaşaçylara bu teatrın artistlaryny gerne getirmegindäki watanymyzyň şöhraty bar änewde diýen edebi saz kompozisiýanyň görkemligine başlandy. Onu arkadaly gahrman serdarymyzyň täze kitabyna gadymy änewiň taryhy barada beýan edilýän ymmatly pikirlerine halkymyzyň gadymdan gelýän agzybirlik ýörelgeler jemlenýär. Şol ýörelgeler arkaly gadymy geçmişi taryhymyza bolşaly, häzirki beqara döwletiň täze ýamynyň galkynçlygyny da änewde ata watanymyzyň şöhratynyň dünýä ýaýylýanyny açylyp görkezilýär. Soňra dawaralmasata çykyşlara giň orun berli. Çykyş edenler Torbaşdan änew müňýylliklardan göz başalýan medeni datly täze kitabyny halkyna peşkeş edeni üçin arkadaly gahrman serdarymda tüýt sürekden hoşallyk bildirdiler. Hemde döwlet başçylygymyzyň täze eserleriniň höwüriniň köp galam ujunyň ýitip bolmagyny arzu etdiler. Çykyşlarda arkadaly gahrman serdarymyzyň ajaýyp eseriniň halkymyň şöhratly taryhyny hemde baý medeni mirasyny öwrenmekde hemde giňden wagt etmekde ul ähmete ýedi nyktaly. Bu kitabyň neşir edilmegi änew şäheriniň türkü dünýäsiniň medeni paýtagty diýilip eglan edilen we pekim paýhas ummany Magtymul Praýagy garasyna geçýän 2024-nji ýylda watandaşlarymyz üçin ajaýyp sowgat boldy diýip çykyş edenler bellediler. Hormat prezidentime täsin rowayatlary häzirki günlere çenli saklap galan dürli zamanlaryň hemde halk hakydatynyň şaýady bolan änew medeniýetiniň ähmetini kitabyň sahypalaryna giňişleýin beýan edýär. Dawaralmasata çykyş edenler arkadaly gahrman serdarymynyň täze kitabyna paýhatly pederlerimizin dünýä medeniýetiniň ösüşine goşan uly goşandyny has aýdynlygyny äşkär edýäni noktadylar. Şonuň bilen bagata halkymyzyň döreden milli gymmatlyklary, goran döwletleri we berqarar şäherleri tutuş adamlar üçin ähmetliliginiň nowatda iqrarnamasyny noktaly. Döwlet başçylygymyzyň belleşi ýaly bu kitabyň ýazylmagyna dünýä belli arheologlar, taryhçylar olaryň nesilleri bilen birlikde işleşmek bagty mesir eden gahrman arkadamyzyň beren gurulmaly uly ýardam berdi. Olar ýurdumyzda ilmi gözlegleri we arheologik galyw agtarş işlerini geçirip köp sanly wajyp tapynylary ýüze çykardylar we dünýä derejeli möhüm açyşlar etdiler. Çykyş eden ýazyjy şahyrlar, taryhçy alimler, benägälik we sunugaty öwrenjiler, medeni dişgäleri kitapda öňe sürülýän garaýşlar barada durup geçip, olaryň kitabyň 3 babdan ibaret mazmunyna giňden beýan edilýäni bellediler. Bu ajaýyp eser baý many mazmuny eýe bolmak bilen onuň düzümi bablardan we bölümçilerden ibaretdir. Hormatly prezidentimiz bu kitabyň gadymy änewiň täsirligi atly babynda baryp 2017-nji ýyldan bäri gadymy änew medeniýetini geçen 120 ýylyň dowamında öwrenen köp sanly alimlaryň ýazan makalalaryny, ilmi monografiýalaryny, arheologik tapynjylary we arhiw resminamalary jikmejik gözden geçirmek bilen toplan kılıklı maglumatlar bilen okujular bilen paýlaşmagy makul bildim diýip belleýär. Bu kitabyň döremegiň aňyrysynda hormatly prezidentimiziň siňdiren köp ýyllyk rahmeti ýatyr. Kitaby okanynda onuň her bir seserinde awtoryň ýagny arkadaly gahrman serdarymyzyň uly zehidi Türkmen halkynyň medeni mirasyny goýan uly sarpasy duýulýar. Arkadaly gahrman serdarymyzyň döreden bu ajaýyp eseri gündogaryň gadymyety bilen gyzyklanýan adamlarda birinji nowatda ýaşlarda alama bolan höwesleriniň artmagyna şeýle hem Türkmen halkynyň gadymy medeniýetini we şöhratly taryhyny öwrenmäge täze itergi berjekdigine berkinenýär. Kitabyň sahypalarynda taryhçylar, arheologlar, sunugatyň we arhitekturanyň taryhy bilen gyzyklanýan hünärmenler özleri üçin ören gyzykly täze maglumatlar taparlar. Hormatly prezidentimize arkadaly gahrman serdarymda mundan beýlekim galamynyň ýitip bolmagyny, bizi şunuň ýaly ajaýyp eserleri bilen begendirmegini arzu edýän. Biziň baý mirasymyzy öwrenmekde bize görelli görkezýän Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadagymyz we hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyzyň
Köp sağ bolsun aýdan, goýalaryň janlary sağ bolsun, ýyl ýurt bähbitli işlerime däme rowaç alsyn. Sağ bolun. Arkadaly Gahrman Serdarymyzyň äne müňlüklerden gözäs alan Medeniyet adly kitabynda esasen äne topragyndaky ýaşap geçen şahsiýetleri, ýagny şahirleri hemde Durdubagşa, Ismail şahiri, Jenuby şahiri, şeýle-de Dost Mehmet şahiri ullakan baha berýär. Hormat prezidentimiz arkadaş Gahrman Serdarymyz Mahmud Pragynyň goşgularynyň Dost Mehmede, Jenuba hemde Durdubagşa şeýle Ismail şahiri şeýle täsir edendigini aýtdy. Sebäbi Mahmud şahiriň pikirleri, paýhaty setirleri, watan hakyndaky berent huzurly, joşgully setirleri bularyň kalbyna ornapdyr. Hormat prezidentimizin şu ýani müňlükler göz başaran Medeniyet adly kitabyň içinde getirilen bir näçe taryhy maglumatlaryň biziň habinamyzda bardygyny aýdasym gelýär. Ajap pursatda Medeniyet ulgamynyň aýratymry şahasyna öwren kitap siýasatyny hasda işçileşdirýän Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadaly Gahrman Serdarymyzyň her alyp baran işlerinde hemişe üstünlükler hemra bolsun. Gahrman Arkadalymyzyň hormatly prezidentimiziň janlary sağ bolsun, başlary belent bolsun, her tüm işler elmydama rowaçlary betlensin. Tanıştırış dawratyny atmajlary hormat prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdarymyzyň täze eseriniň ýaş nesli watançylyk ruhuny terbiýelemekde, täze bilimleri öwrenmäge höwetlendirmekde, iýleşlemede täze zähmetiň işlerini ruhlandyrmakda gymmatly gollanma boljakdygyny belläp, baý milli mirasymyzyň çuňur öwrenilmegi, dünýäde wagt edilmegi hemde geljek nesillere ýetirmegi babatda barýan ýygy tagalarlar üçin hormat prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdarymda hemde türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyda tüýs direkden hoşalyk bildirdiler. Dawraly maslahat alkyşlamy diýen ajaýyp hemde ruhunat aýdymyň ýerine ýetirmegi bilen jemlendi. Dawraly maslahatyň ahyryna anajlar hormat prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdarymyň adyna bir agzdan ýüzlenme kabul etdiler.